Türkmenistan Türkiýe Geňeşiň sammitine ilkinji gezek agza hökmünde gatnaşýar. 12-nji noýabrda Türkiýanyň Istanbul şäherine türki dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk geňeşiniň 8-nji sammiti geçýär. Geňeşiň ýokary derejeli sammitine ilkinji gezek gatnaşýan Türkmenistana prezident Gurbanguly Berdimuhammedow wekilçilik edýär. Türk prezidentiniň medpuat gurlugy 11-nji noýabrda sammit boýunça çap eden beýanatyna Türkmen prezidentiniň duşugy gatnaşýanlygyny habar berdi. Beýanata görä, geňeşiň nobatdaky sammitine Azerbaýjanyň prezidenti İlham Aliýew, Gazagystanyň prezidenti Kasym Jomart Tokayew, Kyrgyzstanyň prezidenti Sadyr Japarow, Özbekistanyň prezidenti Şavkat Mirziýoýew hemde Finç agda bolan Wengriýanyň premier ministri Viktor Orban gatnaşýar. Türkmenistanyň döwlet başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow hem Finç agda statusy bilen geňeşe ilkinji gezek gatnaşýan Türkmenistana wekilçilik edip, sammitde orun alar diýip ýygnakdan bir gün çap edilen beýanat aýtdy. Şeýle 2009-njy ýylda esaslandyrylan türki dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk geňeşi Istanbul sammitine türki döwletleriň guramasy adyna eýe bolar. Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan hemişelik bitaraplyk statusy ikrar edilen Türkmenistan tynçlary görä ýödüniň bitaraplyk statusyna salgylanyp bir näçe halkary guramalara, şol sany türki dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk geňeşine goşulmakdan çetde durýardy. Ýöne Türkiýe Geňeşiň Istanbul sammitine Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň öz ýurdunyň bu guramadaky täze statusyny oglan etmegine garaşylýan mahaly Türkmenistanyň geňeşdäki Finç agda statusy türkmen halky üçin näme aňlydyr? Şol bir wagtda Türkmenistanyň geňeşi agda bolmak barada gelen netijesi onuň ödüňelik siýasatyny terk etmek ähtimallygyny aňladýarmy? Merkez Aziýa boýunça analitik Bruce Panyer hasodol Azatlyk radiosyna beren interwýusyny geňeşe agdalygyň ykdysady we sowda ugurlary boýunça Türkmenistana bähwet getirip biljekdigini aýtdy. Galy berse-de analitik Türkmenistanyň geňeşe goşulmak kararynyň türkmen resmiýetleriniň ödüňelik siýasatynyň bähwetlerine şüpheli çemeleşip başlanyklaryny görkezýändigini aýtdy. Türkmenistanyň daşary siýasat idarasynyň habar bermegine görä 11-nji noýabrda Türkmenistanyň daşary işler ministri Raşid Meredow Istanbulda türki dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk geňeşine agda ýurtlaryň daşary işler ministrleriniň mejlisine gatnaşdy. Maglumaty görä Meredow mejlisden çykyşyna geňeşe gatnaşyjy ýurtlaryň daşary siýasat idaralarynyň başlyklaryna minnetdarlyk bildirip Türkmenistanyň geňeşe Finç agda bolmak babatdaky başlangyjynyň goldanylmagynyň ähmiýetini belläpdir. Beýleki meseleleri bilen bir hatarda Meredow guramanyň çägine türk halk medeniýeti we sunugaty boýunça edilmeli işleriň ugurlarynyň giňeldilmegini teklip edipdir. Galy berse-de ynsanperwerlik ugurlary boýunça hyzmatdaşlygyň ýygjamlaşdyrylymagyny tapdyr. Türki dilli döwletler bilen hyzmatdaşlygy giňeltmek Türkiýanyň daşary siýasatyny möhüm orna eýleýär. Galy berse-de Türkiýe mundan azal geňeşe agda Azerbaýjan bilen harby ugurlarda da iki taraplyň hyzmatdaşlyklary ýygjamlaşdyrdy. Istanbul sammitiniň öň ýany geňeşe agda Gazagistan we Türkiýe birlikde harby tälim türgüne geçirdi. Türkmenistan garaşlygynyň 30 ýyllyk münasibetli geçirilen harby ýürüýüşiň dowamyna daşary ýurtlardan satyn alan harby tehnikalaryny, şol sany Türkiýeden alan Bayraktar TB2 Söwüşçüň uçurmansyz uçurlaryny ilkinji gezek köpçüligi görkezdi. Türk mediasyna görä 12-nji noýabrda günüň 1-nji ýarymynda Istanbulda türki dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk geňeşiniň baş binasy açyldy. Açylyşy gurama agda ýurtlaryň liderleri gatnaşdy. Bir gün odal Istanbulda gurama agda ýurtlaryň daşary işler ministrleriniň mejlisi bilen bir hatarda agda ýurtlaryň ykdysadyýet ministrleriniň hem mejlisi geçirildi. Mejlise türkmen wekilleri gatnaşmady. Türkiýanyň döwlet ýeçiligindäki Anadolu habar agentligine görä hasodol 1-nji noýabrda Türkiýe Geňeşi agda ýurtlaryň baş prokurorlary Azerbaýjanyň paýtagty Bakuda duşuşdy. Maglumaty görä bu ýygnakda geňeşiň düzümine baş prokurorlar şurasy döredildi. Ýygnaga geňeşiň dolu hukukly agdalary bolan Azerbaýjanyň, Türkiýanyň, Gazagystanyň, Kyrgyzstanyň hemde Özbekistanyň baş prokurorlary gatnaşypdyr. Türk finçlary Türkiýanyň Demirgazyk Kipr Türk Respublikasynyň hem Türki Geňeşe kabul edilmek uğruna tagalla edýändigini aýdýarlar. Ýöne gurama agda hiç bir döwlet şol sany Türkmenistan Demirgazyk Kipr Aýratyn Respublika hökmüni ikrar etmeýär. Adam hukuklaryny goraýjy guramalar Türki Geňeşiň Istanbul sammitiniň öň ýany hususan sentýabr-oktýabr aýlaryna Türkiýede ýaşaýan Türkmenistan aktivistleri Türk häkimetleri tarapyndan basyşlaryň güýçlenýändigini habar berdiler. Azatlyk radiosynyň ygtybarly çeşmeleri Türkmenistanyň hökümetiniň Türk Geňeşine goşulmagyň öwedine Türkiýede ýaşaýan Türkmenistan aktivistleri basyş edilmegini şert goşanyny habar berdiler.